Hormatly ildeşler! Size Doganlar fotostudiýasy ýetip gelýän täze 2012-nji ýyl mynasybetli özüniň toý sowgatlaryny taýýarlady. Eziz raýatlar, üns beriň! 2011-nji ýylyň, ýagny şu ýylyň bäşinji dekabryndan başlap, birinji ýanwara çenli Doglan günleri gabat gelýän raýatlara Jadyly bokal atly sowgat garaşýar. Ol bokalda siziň öz suratyňyz ýerleşdiriler. Bu diýseň täsin sowgatdyr. Öz doglan günleriňize Jadyly bokal sowgadyňyzy alyň. Şonuň ýaly-da, bäşinji dekabrdan 31 nji dekabra çenli Bagyt durmuş toýuny tutýan ýaşlara welin 30, 45 santimetr ölçeg ramkaly suratyňyzy sowgat ediljekdir. Şeýle-de, 29-njy, 30-njy dekabr günleri doglan raýatlara welin, içi öz suratyňyz bilen bezelen kitap görnüşli foto albomy garaşýar. Bu albom siziň maşgalaňyza Täze ýyl sowgady bolsun! 31-nji dekabrda doglan raýatlara welin, 60, 90 santimetr ölçeg ramkaly portreti isle özüňiz, isle-de maşgalaňyz bilen düşen suratyňyzy size sowgat ediljekdir. Ýokardaky agzalan sowgatlar üçin dogluş kepilnamasy zerurydyr. Howlugyň! Biziň sowgatlarymyz öz eýelerine garaşýar. Biziň salgymyz. Habarlaşmak üçin telefonlarymyz. Doganlar fotostudiýasy. Gussaly ýürek. Baş rollarda Parahat, Parahat Gurbangulyýew, Maral, Maral Mämmedowa. Rollarda Öwez, Öwez Kersikow, Eneş, Eneş Suhanowa. Şeýle waka bolupmy ýa-da bolmanmy? O ýagdaýyna-ha bilemok welin, ýöne gadymy Mülk-Bükür obasyna köneden galan bir ýoluň barýanlygy-a çyn. Şu obada Parahat atly bir ýigit bilen Maral atly bir gyzyň bile ulalyp, kemala gelip, on ýyl bir mekdepde okap, Leýli Mejnunyňky ýaly söýüşip, söýgi ýoluna ugrap, ýollarynyň ahyrynda näme bilen tamamlanandygyny, nä halda gutarandygyny ýöne eşitmek bilen 咸 geliň, gözlerimiz bilen göreliň. Diňleýän jigim jan, aýdyber. Sen bul odunlary nämçe çapyp dursuň? Toý etsek, toýumyzda gazynyň şanyny salmana gerek bor jigim jan. Ol odunlary kim salmaly? Maralmy? Ak gözi çykan. Parahat jan, arma-da, oglum! Bar bol, eje! Wah, egniň ýuka çykypsyň welin, birden şemal kakaýmasyn-da, oglum! Häzir şuny çapsam, öýe girjek, eje. Şuny dynaýyn diýýän. Gaýrat et, oglum, gaýrat et. Oglum, kakaň pahyr diri gezip ýörenliginde bu işleri saňa ýetirmezdi. Ýa, ejem-eý, indi bizem çaga däl-ä. Wah, sen näçe ýaşasaňam, ejeň üçin mydama çagasyň. Hany, ýör oglum, öýe gireli. Howa-da çigrek. Galanyny soň edäý. Ýör eje. Girsek giräýeris. Eje, howa maýlansoň, ilerki sarmanam gazyp dynaýyn diýýän. Berekella, oglum. Gaýrat et. Ýa ejemi. Bu ýaşda seň ogluň öňünde iş-ä beýlede dursun, döwem durup bilmez eje. Wah, oglum, seň şu derejä ýeteniňi kakam pahyram gören bolsa bolmy? He-eý, ejem janyň derdini gozgaýdym öýdýän. Ýa ejem-eý, giňiräk bolsana. Indi nesip bolsa, Basym toý ederis. Senem agtyk söýersiň. Ogul bolsa, kakamyň adyny dakarys. Agzyňdan Hudaý eşitsin-dä, balam. Oglum, ýogsa-da sen beýle diýýäň welin, öňden wadalaşanyň barmy ýa-da öz ogluňa aýdyp goýberäýdiň? Ýa ejeme. Kimiň gapysyndan barsaň gyz bermez öýtýäň. Näme, ogluň ilden kem ýeri barmy? Ýa boýy pesmi? Ýa göwresi pesmi? Wah, oglum-a ýigitleň heresidir. Eje, bolmasa, Gadamyň gyzy Maral bar. On ýyl bile okadym. Gowy tanaýan eje. Bar şonuň gapysyndan. Wah, oglum, ýaman arkaýyn aýtdyň welin, öňden wadalaşdyňmy ýa-da öz ogluňa aýdyp otyrmyň? Olar-a bir gaty gurply ýerlerdir. Bizi gapysyndan salman kowup goýberäýmesinler-dä. Bolanda näme gurply ýer? Iň bolmanda özüň-ä gögär-dä. Arkaýyn bar, eje. Bolýa, oglum. Olar ýaly bolsa, men derrew Gülöwser gelnejeň bilen maslahatlaşyp barybererin. Bolýa, eje. Şeker jan! Aýu, Şeker jan! Näme, eje? Şeker jan, bar gyzym, Gülöwser gelnejeňi çagyr, ejem derrewjek gelip gitýä diý. Bolýa eje. Aýtdym eje, barýan diýdi. Berekella gyzym. Onda Gülöwser gelnejeň gelýänçä bir çäýnejik çaý demle. Bolýa eje. Şeker! Şekerjan! Näme etjek bolýaň jigim? Ejeme çaý demlejek bolýan. Şekerjan, ejeme çaý demländen soň Marallara gidip geläý-dä. Öňki wagt Öňki ýerde diýip aýdaý. Bolýamy jigim? Togtagül gelneje, öýdemiň, otyrmyň? Gel Gülöwser jan. Giriber. Otyrmysyňyz? Gowumy? Saglykmy? Hudaýa şükür. Özüňizem gowumy? Hudaýa şükür. Şekerjan. Ynha, size çaý äkeldim. Tüweleme. Berekella. Hany, hany, Gülöwser jan, bir käse çaý iç. Men-ä seni bir döwletlije maslahat üçin çagyrdym. Togtar gelneje, näme maslahatyň bolsa aýdyber, elimden gelenini gaýgyrman. Berekella! Berekella goňşy, senden tama-da şodur. Aýtsam goňşy özüň bilýäň. Ine, Parahat janam ýetişdi. Şony bir öýli-işikli edäýsem diýýän. Özüň bilýäň. Menem ýekelli, ýogsam, ynha Şekerjanam baguly entek ýaş bolýa-da. Tüweleme oň bolsun goňşy. Beýle bähbitli işiň bolsa, meň-ä bilim guşalgy, häzir ugramalam bolsa taýyn. Senden tama-da şeýledir, goňşy jan, senden tama-da şeýledir. Berekella! Hä, Togtagül gelneje, onsoň kimiň gapysyny kaksam diýýäň? Parahatjanyň öz agzyny yslasam-a, ol-a ho ilerki Gadamyň gyzy Maralyň adyny tutýar. Be, Togtagül gelneje, ýapyşan şahaň-a gaty belent eken. Maral, aý Maral! Şekerjan, gowumy jigim? Gowumy? Hümm. Ejeň dagam gowumy? Hawa, Parahatam gowy. Şeýlemi? Hawa, meni Parahat iberdi. Näme diýdi? Öňki wagt öňki ýerde diýdi. Bolýa. Gel öýe gireli. Ýok, maňa Parahat garaşýandyr. Gideýin. Bolýa, sag bol. Sag bol. Belendem bolsa, Parahat jan şo diýdimi, hökman barmaly bolar. Ah-eý, Togtaly gelneje, bu wagt-a ýaşlaň özüni diňleseň bulaň göwnüne ýetip bilmersiň. Biz ene söýüşmän-görüşmän durmuşa çykyp gelibem Hudaýa şükür gül ýaly ýaşap ýörüs. Wah, Gülöwser jan diýýän-ä. Hany, biziň ýaşlyk döwrümizdäki ýaly, söýgi haty ýazylyp pagtakeşiň içine taşlanýan döwürden oba göçdi. A indi bular bile okan bolýarlar, tanşan bolýarlar, aý ne bolmasa alýo-alýo edäýýärler. Ana, ilerki aýnaň gyzy internet diýdimi, nämemi, a şoň üsti bile tanşyp, durmuş toýuny tutup, älde näme ýaşaşyp ýör. Onyň-a dogry Togtaguly gelneje. A dogry bolsa, biliňi bek guşa. Bu gün sähetli gün. Derrew gudaçylygyň ugruna çykalygy. Bolýa Togtaguly gelneje. Men derrewjek taýynlyk göräýin. Berekella. Parahat. Haw jigim. Gidip geldim. Geldiňmi jigim? Näme diýdiň? Tölemeljegiňi töle, aýdaýyn. Wah jigim. Wah tölesem-ä töläýmeli, ýöne öýlenemsoň täzeligini näme üçin oturmaly? Aý bor-da ony, tölemejek. Bor diýdi. Bolýar jigim, sag bol. Parahat. Näme jigim? Garaz, bir enaýy gowja-da. Be, şeýlemi, şeýtanjyk? Wah, men bu ýüregi oda salyp bilmerin. Şoň gowulygy-da jigimde. Kaka, eje, salowmaleýkim. Waleýkim ho, waleýkim. Oglum, sag-amanja ördüňmi? Turdum eje, turdum. Ýer-ow, han ogul. Bir irräk turup bolanokmy? Agşam gijräk ýataýypdyryn, kaka. Sen mydama gijräk ýatýaň-a. Aý, bor-la, kakasy. Bir çaý-çöregini bir iýsin-dä. Çaý-çöregini iýsin. Mundan beter näme sallançaga salyp hüwdüläýmeli ekeniň bolanda görä. Kakasynyň aýtýany, Näme öz çagaňdyr-da, hüwdülemeli bolsa hüwdülärinem. Onda git-de bar. Onam ederin, kakasy. Al oglum, iý. Al. Bäh, tüýs gelşiňize geljek o siz onda, hä? Näme gelmän, kakasy. Baý gelerse. Bäh. Ýere han ogul. Seni şeýdip sömpülläp gezip ýörjekmi? Haçan öýleneris? Ogul kakasy degmesene bir çaý çöregini iýäýsene. Degmesene diýip how. Illeň munýarda eýýäm birki sany çagasy bar. Ýa indi pensiýa çykyp öýlenjek bolýaňmy? Nan diýäýsin, nan diýäýsin. Bu şu zerarly men naýy bilemok-a. Ol ilerki obadaky o Jumatdy bar-a. Ana Jumatdam öýlenýär. Şo senden on bäş ýaş kiçi-ä-how. On bäş ýaş kiçi. Oglum, sen biziň ýekeje perzendimiz. Bizem seni il öňünde gözli-başly edäýsek diýýäs. Häý, muň bar-a iki gözüni dört etmän, iki gözi ýeke bolasy gelýändir muň. Sen how, şu gün belli-külli bir karara gel-de maňa bellisini et. Ýa öýlenjegiňi, ýa-da öýlenmejegiňi aýt. Mundan bir jogap alyp bolanok-a, mundan jogap alyp bolanok. Iller muny ýaly gowy eýýäm çaga-çuga ýetişip gitdi. Bize indi utanýanam indi. Şu gün şu belli-külli bir meseläni çözüp aýtmasa, meň özüm tapyp getirip gapdalymda goýaryn şony. Ýanynda özüň durarsyň-da. Näme diýýäň? Ýok, ýok, hiç zat diýemok, kaka, hiç zat diýemok. Hany oglum sen aýdaý. Ine bizem nesip bolsa uly il çagyryp ullan toý tutarys nesip bolsa. Öýe onsoň gelin geler. Senem onsoň öýdejik bolarsyň. Onsoň aýdarsyň wah eje men öňüräk öýeräýmeli ekeniň diýersiň. Gelinjigiň ýanynda bolarsyň elmydama oguljygym. Aýdyber eje aýdyber. Wah oglum ýaňsylamasana. Äý, seňem bir diýsänim. Çyk gumdan! Wah, ony nädäýdiň, kakasy? Nädäýdiň diýip, sen-ä agzyň dolduryp, lokgy-lokgy maňa gürrüň berýäň. O-da seň sözleriňi ýagdylap otyr. Oň neslinde öýlenmek ýok ahyry. Aý, bor-la, kaka, gaharlanmasana. Derrew şu gaharyňy getirip urýaň dagy, giňräk bol-a. Ol-a nan iýmän hezil edip oturyp, hä? Men bolsa şonuň zerarly nan iýibilemok, how, iýibilemok. Bor-la, kakasy, bor-la. Wah, bu çagaň nanyny iýdirmäge guýmady-da. Kaka, eje, men-ä parahatlyga gitdim. Aý, seňe bir. Aý, kakasy, beýtmäwer. Wah, ana, ýene gitdi balam. Seňki näme diýsene? Indi kim bilýär, haçan geljek indi ol? Hä, ýene menden bol, gidenem menden bol, nan iýmediňem menden bol, öýlenilmeýänem menden bol, bormy? Sen şu hülli-hülli edişiňe görä, şul ogluň seň pensiýa çykanagam öýlenmeýär. Ýöne hemme zada meni günäkär edip goýaýýaň ýöne. Güljemal, öýdemi? Öýdedir, meneweri. Äleýkim salam. Oňatmysyňyz? Gowumysyňyz? Geliň hany. Geliň geçiberiň, geliň. Oturanlar Hudaýa şükür. Siziňkilerem oňat çykypdyr. Başy geçir, malyň başy. Hudaýa şükür. Geçiň hany, geçiň. Güljemal diýýäne. Sag-amanja otyrmyň? Oturanlar Hudaýa şükür. Uly kiçi, bäbek jäjek, daşyň içi, malyň başyň hemme gurgunlykmydyr? Hudaýa şükür togtagül. Özüňizem saglykmydyr? Hudaýa şükür. Maral jan! Aý Maral jan! Gyzym çaý getireweri! Güljemal sag-aman oturanmysyňyz? Hudaýa şükür oturanlar. Getir gyzym, getir. Maral jan. Tüweleme, düýn ýazdy Marazjanyň gulpajygyny taşladyp oýnap ýören. Bir enaýy uly gyz bolaýypdyr. Wah, şony aýtsana. Meň üçinem edil düýn ýalydy. Kitaplaryny alyp mekdebe barýany. Tüweleme indi uly gyz çykaýdy. Alyň hany çaý içiň. Gep başy çaý diýipdirler. Häzir nahar-şoram taýýar bolar. Alyň hany çaý içiň. Alyň. Güljemal, çaý-nahar kemimiz ýok. Eşder bolsaň biz ýaly habarlyja geldik. Wiý, habarly gelen bolsaň, aýdyp oturyň habaryňyzy. Biz-ä Güljemal jan ýetigimizi gözläp geldik. Biz-ä siziň bilen garyndaşlyk açaýsak diýip geldik. Waý, Towtogul gelneje, men-ä näme diýjegimi bilemok welin, entek ýöne Maral jan ýaş-da. Güljemal jan, özüň bilýäň, ene-ata üçin çaga mydama-da ýaşdyr. Gyzyň ýetişensoň bir gowy ýere ýerläpseň kem bolmaz. Towtogul gelnejeden-ä gyzyň ynjamaz. Parahat janam tüweleme bir polat ýumşak gowy ýigit. Wah, onyň-a dogry welin, men bilemok-da, entäk öýdäkiler bilen maslahat edip görmeli. Gelneje galanam nesibedir-dä, men-ä bilmedim. Güljemal! Salam Eli. Her kim öz demini gözlese gowy bolar. Hü, sen şeý diýdäý şulara. Wah, Towtogul ýeneje. Kakasam bir gyzmarak adam-da. Onsoňam Maral janam ýaş. Siz bolmasa, nesibäňizi başga ýerden gözläýiň. Galanam näme, nesibedir-dä. Güljemal jan, entek gyssanma. Otur, oýlan. Gyssanyp iş bitirip bolmaz. Bolmasa biz soň ýene bir aýlanaýarys-da. Bolýar onda. Sag boluň. Sag oturyň. Bolýar sag boluň. Sag-aman galyň. Parahat! Aý Parahat, öýde bolsaň daş çyk, how! Parahat! Oho, bar eken. Aý, essalawmaleýkum. Öwezjan, Gowy Parahat jan. Oňat Hudaýa şükür. Özüňizem gowumy? Oňat Hudaýa şükür. Tüweleme. Geliň, öýe gireliň. Aý, şuňa bar-a, özümiň giremde gaty giräý diýjegem däl. Ol üýtgeşme bar. Öwezjan, Üýtgeşme bar. Seň öýüň meň öýümdir-dä. Geliň. Üýtgeşme bar şunda. Parahat, bir tur-a, ýassyk al, çaý al. Aý, biz öýüne myhman gelene meňzeş däl-ä, how. Wiý, ýadymdan çykypdyr Öwezjan. Şeker! Şeker jan, jigim! Haw. Ýassyk alaý-da. Bar. Mundan çaýy şu wagt diläp içmeli. Soňraga diläbem içip bolmazmyka diýýän. Aýtma. Ýassyk al, jigim. Şeker jan, jigim oňatmy? Okuwlaň gowumy? Hawa. Berekella jigim. Çaýam häzir taýyn bolýa. Bolýa jigim. Öwezjan, sen maňa beý diýýäň welin. Öýlenjek bolýa diýib-ä eşitdik. Bä, ýaman ýelä gitýäňiz-ow. Sen bu habary. Kimden eşitdiň? Mä toýuň sähediniň kimiň belleýäninden habaryň ýokmy? Wiý, Çarjan. Obaň sähedini soňky döwür şu belleýär-ä diýýän. Çarjan, dogry. Bä. Dogrusy, Parahat, men muny Çardan-a eşidemok. Kimden eşitdiň, Öwezjan? Getir jigim. Sag bol jigim. Sen şeýdip çaý beräýmeseň Parahatdan bize çaý beren ýok. Men bu habary kimden eşidenimi aýdaýynmy? Ýaňy Maral goňşularyna aýlanyp buşlap ýör eken-ä. Basym Parahada durmuşa çykýan diýip. Oýun edýän Parahat. Ýaňy Gülöwser gelinje bilen ejeň Marallara el saçakly girip barýan eken. Özüň guýunyp içiber. Şony gördüm-de, Çara-da aýtdym, Gel-aý dost, Parahada oň bolsun diýeli diýip gaýdyberdik. Sag boluň dost. Oň bolsun Parahat. Oň bolsun Parahat. Hemmämize-de Hudaý ýetirsin dost. Şuňa şony iki gezek diýsene şu ýaman öýlenerden. Parahat. Sen bir ugruny mälim et. Onsoň bizdenem näme kömek gerek bolsa aýdyp otur. Alyp çykarys. Bir ejem dagy gelsin. Näme habardygyny eşideli. Onsoň siz bilen nesip bolsa bileje oturyp maslahat edäýeris dostum. Bolar nesip bolsa. Nesip bolsa. Parahat, biz turaly dost. Çaý içiň-dä. Aý çaýy gowy içdik Parahat. Salowmaleýkim gelneje. Tüweleme. Salowmaleýkim Saglykmy, enje. gurgunmy? Öwez jan, sag-aman işleşip ýörmüsiňiz? Hudaýa şükür Çary jan, gelneje. gowumy öý-içeriler, hemme Oňat saglykmydyr? Oňat gelneje, Hudaýa şükür. Gowumy Gelip özüňizem? durma şeýdip. Oň bolsun Şükür gelneje. Hudaýa. Oň Sag bolsun. boluň, Taňry ýalkasyn. Bize-de Hudaý ýetirsin. Şuňa iki gezek diýsene gelneje şony, gaýrat et. Eje, geldiňmi? Gelendir oglum, gelendir. Çarjan ýöräli, ýöräli. Häzir men sizi ugradaýyn. Şoň ýalyrak oglanlar ýagdaýlara. Bolýalaý. Dostlugymyzy bir ýatdan çykaraýmaň. He, dostluk ýatdan çykasy ýok-la. Geljek-le welin, Taňryguly kakaň heläk edýär. Çary jan, sen ýöräber, men häzir yzyňdan ýetdim. Ähä, bolýa. Parahat. Hawa. Goňşulaň gowumy? Haýsy goňşy? Ýeri bolýa-la. Bilmediksirän bolmasana. Ýa, goý. Irden-ä bir göründi. Sag bolsa bolýa-la. Ýa, dost. Nirä gider öýdýäň? Adam pahyr daşyndan görse-de monça bolýa-da. Onsoňam dost, näme? Her kimiňki öz gözüne aý görünermiş. Onyň-a dogry goja. Ýöne kakasyndan häzir bol, sen tutsa bir günä ýuwda. Eý, men tutýança entek köprä ylgamaly bolaýmasa. Öwez, agşam öýde boljak, geläý oturmaga. Sag bol dost, ýene bir gün. Agşam Eneşiň ýanyna geljek. Gürleşip görjek. Öýdäkilerem gyssap janymy alyp gelýärler. Bolýa-la. Iki ädime gelibem meň ýanyma geljekgä. Seň ýanyňa gelsem, Eneş meň ýanyma geleňok diýip gaty görüp otyr. Eneşiň ýanyna barsam, sen meň ýanyma geleňok diýip gaty görýäň. Öýdäkilerem gyssap janymy alyp gelýärler. Men-ä indi kime ýaranjagymam bilemok. Oýun etdim dost. Eneşi hökman gör. Ýöne kakasynda häzir bol. Häzirlikçe hoş, Çaryň yzyndan ýeteýin. Bolýar dost. Görşeris. Bäý, irräk geläýdim öýdýän. Maralyň gelmegine intäk wagt bar ýaly. Garaşyp dur bir oglan Bir bäriňe bak sen geregim Garaşyp dur bir oglan Salam Maral. Salam. Gülüm, gowmy? Oňat, özüň gowmy Parahat? Seni görelim bäri menden gowy ýok. Hany, suwjarmasana. He-heý, adam pahyr ýüregini aýtsa-da şunýaly-la. Ýeri bolýa-la, hany gürrüň berip otur. Men-ä gürrüňi senden eşitjek bolýan, Maral. Mende gürrüň berere zat ýok. O nähili? Ýaman heläk etýäň-dä, Maral jan. Diňle gülüm, ejem dagyň baryp gaýdanyndan-a habaryň bardyr. Ýok. Haçan bardylar? Be, olara çaýy men eltdimmikäm? Gylyny gyşartman aýdypdyrlar-ow, başga näme aýtdylar? Aýdyp-aýtman, biziň üýşüp ýatan hossarymyz ýok, Maral. Onsoňam, ejem ikimiziň gizlin syrymyz ýok. Oýun etjek boldum welin Parahat muňa yzy birhili boldy. Bolýa-la Parahat, sähel ýerde kemsinme. Maral, meni ozal bu durmuş kemsidipdir. Eger on ýaşda kakasyz galmadyk bolsam, üýşüp duran hossarym bolan bolsa, seň kakaňam meň ejem kiçeltmän belki güler ýüzi bilen garşy alardy. Her kim öz deňini gözlese gowy bolar. Meň onki süňňümde kem ýerim barmy? Ýok. Parahat. Ýok Maraljan. Diňle. Belki ertir bu sözleri aýtmaga sen tapman. Adamyň baýlygy bolmasa pesligi bolýarmy? Iň bärkisi ynha sen. Men seň bilen çynlakaý gürrüň etjek bolýan welin, sen gaýtam ejeň gylyny gyşartman aýdypdyr diýýäň. Ejem bilen jigim öz derdini maňa aýtmasa, Kim aýtsyn? Men seňki ýaly dört-bäş sany doganym, giden hatar garyndaşym ýok Maral. Näme, seň şeýledigiňe men günäkärmi? Gülüm, gürrüňi alyp gaçma. Men seň kakaň sähel zat üçin adam kiçeltmäni hiç zatça görmeýänini, seňem damaryňda şol ganyň aýlanýanyny her sözüňde bildirýäniňi ýatlatýan. Kimden garaşsamam senden beýle söze garaşamokdym. Parahat. Ýok. Dur, Indi sen meni diňle. Ikimiz çagalykdan bäri bir-birimizi tanaýas. Heý, şu wagta çen men seni kemsitdimmi, aýt? Ýok. Her bir oýun edip aýdylan sözi kepä çekip, adamyň ýüregini agyrtmak gerekkä? Men seni kemsitjek bolup, seň söýüňe söýgi bilen jogap berendir öýtýäňmi? Men seni näme, hossarlygyň üçin söýüp halap ýörendir öýtýäňmi? Sen maňa aýtjak bolýan sözleriňi aýtmana Meni elmydama taparsyň. Ýa men saňa ölsem ýeriňki, ölmesem seňki diýen sözleň ýadyňdan çykdymy? Eger çykan bolsa, ýatladaýaryn. Kakam barada aýtsam, hawa men şoň gyzy, ýöne oň öz dünýägaraýşy bar, meň öz dünýägaraýşym bar. Eger sen maňa ynanýan bolsaň, gaýdyp şu gürrüňi meň ýanymda gozgama. Aý, janym ýandy-da diýäýdim-dä. Sen-ä maňa diýersiň, ýöne men näme etmeli? Şonam bileňokmy? Onda diňle. Belaň jany bar. Muny ýuwuşdyryň diýsem ýuwulmandyr. Muňa edebe muny alyp giderler indi bu janawar. Ynha oňardypdyr bolýar. He bolýar. Beýleki ýükler gelýänçä bularam bir amatlyja edip, saçlyp aýyşdyryp bilsem. Edip bolsa eýleki usullygyň eline geçip görner bu. Aý janym. O maşynlar, o o maşyn. Üstüniň hapasyna seret janym. Aý gyşyň gününi alýarlar. Çaý içeýli dur. Siziň jogabyňyz berildi. Gapyny gaplap torç edip durma. Iň bolmanda, aýdanyňyzda köwşüňizi nebsiňiz agyrsyn. Ony size almagam aňsat däldir. Şu galan ömrümde men şu gapydan gelsem, atamyň gyzy bolmaz. Adamlar utanç çykarýar. Näçe gezek duýduryş berdim, näçe gezek. Telim gezek aýtdym. A bir gezek aýtdymmy gidiber-dä. Bolçulygyň beter bolýar adamlar. Ol meni sylamadyk bolýar, men sylar ýaly däl ol howlukma haýran bolýar. A bir gezek aýtdym, taň etdim, indi ikilenç gapyňda gezek ne görünmeli. Waý, kakasy gohuň näme, näme bolaýdy? Näme bolaýdy, näme bolaýdy? Ana ýene-de taw-towul gelipdir. Şony kowup goýberdim. Waý. Kakasy, bir azajyk sypaýyçylrak bolaýmaly ekeniň-dä. Mundan beter mende sypaýyçylyk ýok. Sypaýyçylyk dyndy. Waý. Dyndy. Kakasy, onsoňam bar-a, gyzy gapar, item süýkenermiş diýipdirler-ä. Şeýlemi? It süýkenen bolsa-da beýle gygyrmazdym. Gygyrmazdym! Onsoňam belaň köri senden. Waý, O näme belaň körügi menden? Men näme olara gidip gelin diýip gaýtdymmy? Äý, gel diýseň diýmeseň bu zatlardan gyzyň habary barmyka diýýän. Bolmasa bular a gapyny örklere näme bolup durmazlar. Waý muňa aýtýany, Maral jan jorasyndan başga ýere hiç ýere gitmese näme? Maral janyň habary ýokdur şondan. Maral jan, Maral jan! Belam körüň sende. Belam körüň sende. Belam körüň mende diýeňä per gezek sen maňa zat diýýäň. Men näme olara baryp gelin diýip gaýtdymmy? Maral jana hiç zatdan habaram ýok. Bes et! Bes et! Meniň şu günden şeýläk şu gapydan gyzyň bir ädim çyksa, Menden oňa garaşma. Menden eýle garaşma. Kaka. Näme boldy? Näme boldy? Näme boldy? Ýene şolar gelipdir. Şolar kowup goýberdim şu wagt. Kaka, bolmasa o jaş oglana çalaja duýduryş beräýeli. Ýok. Entek duýduryş bermeli wagty däl. Duýduryş bermeli wagty Özüm aýdaryn. Onsoňam senem bilip goý. Şu jigiň bir ädim öýden eýläk ýa beýläk çykaýsa, menden eýgilik garaşma. Düşündiňmi? Maral janda näme günä bar? Onsuzam hiç ýere çykamok-a şo çaga. Enesi ene däl, ogly ogul däl. Keýwan näme diýsene. Antennadanam bizar boldum-ow. Sähel şemaly gelse, myžyrdap dur telewizor. Bir oňa-da çaý içip bir Oňa bu telewizor görjek gümanaň ýok. Bäh! Muňa seret aýdýan. Ýene gowşapdyr-da, ýene gowşapdyr. Düýnjükge çüýredim-ow, düýnjük şemalda bolan zat. Ertiriň özünde beýleki antennalar Äý, goýsana kakasy. Seň şu ertirli gürrüňiň galanokdy. Sen özüňem aýtjakdyň-a ertir, ertir. Goý, hemme zady ertire goýýaň sen. Ýok, ýok. Hemme zady ertire goýýan diýip. Iki çaga näme? Ýokardan indimi? Asmandan indimi? Goýsana sen gowşak antenany oňarsyň. Ýok, oňar, oňararyn men ýöne muny ertire çykaýsa nesip bolsa. Äý! Seredäý görkezýämi? Ýok görkezenok. Nätdi oglum boldumy görkezýämi? Görkezenok. Beýleräk etsem nähili indi nähili? Kaka kaka görkezýär. Eý waý Eý waý süýjügim. Näme? Indem süýji iýjek diýýäňmi? Waý sen süýji ýaly bu çatalgam ýerle waý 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 waý. Antennagam ursun, üstesine senem urarsyň. Aý, sene. Aý, sene işi gördüň-ow. Eý, keýwany! Näme bar, näme? Çatal aýryldy. Gaty gowy bolupdyr, sen antennany täzelemesen boljak zat köpdür. Be, antennaňy al. Sakla şuny. Hä, depäňden gaýdýar. Al bakalym. Aşakdan göräýmeseň aýaklaram saňňyldap dur-a how hany. Ýa Alla. Hä? Beh diýip maňa siltenseneme. Kaka kaka tutýa. Olam bolaý şundan. Şony men täzele diýip saňa näçe gezek aýtdym. A täzeläp bar-a bi. Mundan ýaňa şu güni goňşulyk edip otyrdyň. Onda sen oňşuber. Senem maňa sen geldi-gelip maňa äriňe dil gaýtarjak. Tutýa kaka dur tutýa. Tutdymy? Görkezýär görkezýär. A görkezmän şindi meni dagdaryşyn şeýdeli duraýyn indi men seň telewizoryň bi. Aýdýanam men şu zatlardan keýwany. Ýitdi. Ýitse ýitip geçsin şo. Görkezýär. Bu nätdaý onda Aýdýanam gaharyň gelse hemme ýer tersine bolýar ene bir tersine görkezip dur o keýwany. Seň özüň tersine-de kakam şu wagt sen özüň tersine. Waý Kemal sen tersine mal eýesine çekmese şonluk diýipdir. Sen etdirdiň da şuny. Äý ynha antennaňam ursun zadyňam. Gitdi. Gitdik geçsin-ow. Merdan. Haw kaka. Hany süýndür boýnuňy bärik. Sen derrew eşikleňi eýle bar-a. Ejeňden pul al-da, täze antennaňy alyp gaýt o magazinden, Bor dükandan. kaka, bor, bor. Hä. Bor. Täzejesini özem bar-a. Gymmadyny alyp gaýt, o 22 leligini. Bor kaka. Bolup bor diýip durma-da, bar eşikleňi. Kaka düzer ýaly ussat alaýynmy? Nä, ejeň edilsem, hawa getir ussaňy. Bor, bor kaka, bor. Bor, bor. It ýylgyrsyn edip diýene. Şu eşege çeken damaryň gursun, gyrkym-gyrkym etseň-de. Hä, be, be. Ejeňe çeken damaryň gursun, eje saňa näme etsin? Sen kim bilen kişi bolup ýörsüň? Özünem bilen adam bolup ýören bol. Eý, takgy-tukgyňy azalt-da, bar eý, seniň naharyň bile bolsana, bar nah. Aç öldüm-ow, bu garma seret, epip gollam hem diýene. Waý-eý, sen bir horlanaýma, men seniň naharyňy guýaýyn. Hä, haýran galaýmaly. Eý, enem! Aý Eneş! Bar gyzym senem çaý bile bol. Gowy naharyň ýeri janyňy alyp gelýär-aý. Haýsy goňşy bişirjäk-aý bun ýaly gowy nahary? Häý, bäh! Goňşy, ýaňam gowy zadyň ýeri bar, gelnejeň gowy nahar bişirýär öýdýäni. Näme bişýär-aý goňşy? Hä, gel goňşy. Hä, gel. Gelen döwlet diýipdirler. Abadan ejeň pişegi ýaly senem ýygranyp bu nirde näme bişýän bilýäň-aý diýýärdi. Aý, tüweleme janyňy alyp gelýär-haw gelnejeň bişiren nahary. Hä, gelnejeň-ä şu wagt kakmaç edip otyr-aý. Aý, tüweleme, tüweleme. Gelen döwlet diýipdirler. Hä, aş üstüne. Hökman goňşy, ýör hany. Baş üstüne, ýör, aş üstüne, ýör bakaly. Ýör goňşy hany. Nahar ýerle. Ýör goňşy. Ýör bakaly. Salowmaleýkim Orazberdi aga. Salowmaleýkim Aşyr aga. Waleýkim-essalam. Oňatmy ýagdaýlaryňyz? Ha gel nahar ýer-ow, öýde gel. Orazberdi aga, bu wagt nä wagtyň nahary bolýar? Hä, bu wagtmy? Körpäm, muňa han nahar diýilýär. Islän bolsun iýäýin. Gel çörek başyna. Wah, muňa hanam diýilýär, ol jan nahar diýilýär. Ho, körpäm. Salowmaleýkim gelneje. Iýsine wah, iýsine dön. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür, özüňem sag bolup gelip bilermiň. Wah, şu ýaňky nahara jan naharam-a diýilse diýilýändir welin, Ýurjym. Oňa ýaltak nahar diýilýär. Bor gelneje. Men öwezime nahar. Sag bol Ýurjym. Bola-how, çaltrak naharyňy ýa. Bardym kakadan ha bardym. Salam Maraljan. Maňa aýdyşlaryna görä siziňkiler seni maňa dözmeýän ýaly. Meniň saňa aýtjak sözüm, eger wadaňda wepa bar bolsa, men diýip ýaşaýan bolsaň, men saňa öňki wagt, öňki ýerde garaşýan. Şu günki ýaşjak günüň biziň bagtymyzy açmagy ýa-da ömürlik bagtygara etmegi bir saňa bagly. Belli bir karara gelmäkäň berk oýlan, ezizim. Eger-de sen gelmeseň, men saňa düşünerin hem-de seni ömürlik ýitirendigimi bilerin. Elbetde, bu maňa dünýäde hemme zatdan agyr deger, ýöne sen mensiz bagtly bolýan diýseň, men seň bagtly bolmagyň üçin seni unutjak bolup çalşaryn. Sen meň baky hyýalymda ýaşarsyň, Maral. Seni söýýän we baky söýjek, Parahat. Gyrçap agdar how, gyrçap, gyrçap. Gowy edip agdar. Şu tä şu senden belli-külli bir söz eşidýänçäm, öýlenjek diýip seslenýänçäň indi mellek işlärmen. Kaka öýlenjek diýende bar-a, men saňa baraýaryn, boýuňa ökütdiren gyz ýog-ow. Tapmaly, görmeli, tanyşmaly. Heh, tapmaly, görmeli, tanyşmaly. Beýden kän zat ýok. Şu dilleri bilen bolýa, özüň gapdalyňa getirip beni oturtjak ahyry. Aý gowusy mende işläýin-aý men. Işle, işle. Öýlenmeseňem daýhan-a bolarsyň-da. Onsoňam o işleýänlik bende şeýdip işlenýär. O meň kelläm ýaly käýem çomçalap barmasa, agyr gowja etdi. Gyrçap agdyr özem. Gelneje, salowmaleýkim. Oňatmy Parahatjan oglum? Ber oglum, geç. Nä gelýäň, dam oňatmy oglum? Oňat gelneje. Ejeň dam köp salam aýtdy. Hä, esen bolsun oglum. Gel-ä geç. Gelneje, Öwez ýokdumy öýde? Öwez-ä bar oglum. Kakasy ana ýanyna mellek işletýär. Menem eltenok oglum ýanyna. Baraý oglum özüň, geç-aý. Aýa çaýlary, çaýlary gowjut çöple. Salowmaleýkim Taňryguly kaka. Hä, waleýkim essalam. Parahat, oňat meni. Hudaýa şükür Taňryguly kaka. Heý, han salamlaşyp bolansoň işiňe başla. Bir çabadyr. Taňryguly kaka. Oňat Parahat inim. Daýhançylyk etýäsmi? Hä? Daýhançylyk etýäsmi? Daýhançylyk etmänmi, tä şu öýlenjek diýýänçä ýer agdararyn. Mende iş etjek. Sen işgär üzümlerim gyrpmaly. Eý bolsaňam, Parahatjan oň bolsun-ow. Heý, tüweleme guda bolupdyr, öýlenýär diýip eşitdik. Sag bol, Taňryguly kaka. Sag boluň. Şoňa-da öwrediň, şulam tä şu şu ýagşy söz eşitýänçäm şunda belli külli mellekden çykmaz şular. Nury kaka, men öýde odur-budur işlem bardy welin, Öwezi göräýin diýip gaýtdym-da. Hä. Aý, ynha görseň. Işiň-ä bardyr indi, seň toý aladaň bardyr. Ýöne bar-ha, Myratjan, şuny bar-a erteden bäri. Ejesinem ýanyna getirmän mellek işledip ýör. Ýöne saňa gerek bolsa indi näme. Äkit diýmeli onda. Bar-eý! Göter şony. Galanyny ertir dowam ederis. Gidişiň gidiş bolaýmasyn. Durmajak bolsa, gel barak goňşy. Öňräk geläýmeli-la, how. Men näbiläýin-aý, nä düýşüräp bileýinmi seň mellek işläp ýöreniňi? Heý, bolýa-laý. Bä, täzelik barmy? Täzelik kän, haýsyndan başlaýyn? Öz ýüregiňe ýakyndan başlaýsana. Aýtsam dost, ejem dagy Marallara gidip geldi. Hawa, näme diýipdirler? Näme diýer öýtýäň? Gapydanam salman kowup goýberipdirler. Aý, ylalaşarsyňyz-laý. Ylalaşjak bolsalar, şu wagta çenli näme işläpdir? Aý, nä, ylalaşman senden gowa berjeklermişmaý? Aý, şony welin soramandyryn-la, dost. Bä! Maralyň özi näme diýýä? Näme diýer öýtýäň, Öwezjan? Maralyň göwni mende. Sende bolsa ylalaşarlar, gitjek ýerleri niri? Şoň bellisi şu gün agşam bolýa-da. Aý, nätdiň-aý muny? Birde Maral göwneýä diýýäň. Birde bellisi şu gün bolmaly diýýäň. Çaşyň gözüne sereden ýaly etdiň-aý, Parahat. Dost, diňle. Mundan çykdy diýsene. Eý-be. Şeýle dost, men-ä maslahata geldim. Bäý, mesele gaty kyn mesele. Aý, seňem maslahat salýan adamyň bolýa-da. Maslahat saljak bolsaň menden başga adam tapmadyňmaý? Men-ä senden köp bilýänmaý. Maňa pikirlen diýme how. Geple diý ýöne pikirlen diýme. Adamyň başyna kyn gün düşende iň ýakyn dostunyň ýanyna barýar diýýär. Wah, düşünýän. Ýöne näme etseňem pikirlenip, oýlanyp onsoň et. Aý men-ä dost pikirimem jemläp bilemok. Düşünýän dost. Ýöne şu meselede menden näme kömek gerek bolsa men bar. A öýüňizdäkiler näme? Dost göwnüme degýäň. Onda agşam taýyn bol. Eýýäm taýyn. Gowmy Çynar ýagdaýyň? Gowy. Özüň gowumy? Aýdyp otur. Maral! Bor Çynar. Soň habarlaşaýarys. Sag bol. Magtymguly, gel jigim. Otyryn ýa? Hawa. Hajy, bir käse çaý iç. Çaý berseň, içerin uýa. Maral, men-ä seň bilen açyk-çan ýüzbe-ýüz gürleşmäne geldim. Aýdyber jigim, meň-ä senden gizlin syrym ýok. Dogry, öň ýokdy. Emma indi bar. Men mekdepde okaýan döwürlem bu gürrüňleri eşidýärdim, ýöne ýalandyr öýtýärdim. Çyn ekeni. Men saňa akyl bermäne ýagdaýym ýok uýa. Senem indi uly gyz. Agaram menden has gowy düşünýär. Öýdäkileňem diýýän gürrüňini özüň eşidip otyrsyň. Indi näme etsem diýýäň. Seni elimde göterip ýören wagtym ulanamyzdan soň ikimiz şeýle gürrüňler ederis diýip pikirem etmeýärdim. Ýadymda, özüň iýmän maňa iýdirýäňmi? Kakam urjak bolsa gorýanyňam ýadymda. Myrat dagy goşulman seň bilen oýnaýardy. Myradyňam jyny sendedi. Gyz bilen oýnaýaň diýip. Hany indi özi heleýiniň diýeninden çykyp bilmän ýör. Maral. Bilemok. Nämeden Maral? Sen maňa hemme doganlardan ýakyn görünýäň ýaňky. Näme etseňem pikirlenip onsoň et. Durmuşda hemme zadam gerekdir welin, ene-ata-da hökman gerekdir. Eger menden näme kömek gerek bolsa aýt, men saňa kömek edeýin. Öýleneňde toýuňy aýtsaň bor. Bä, şeýdip sypjak bolýaňmy? Gudaçylyga-da özüň gidersiň. Hökman. Äý, saçlarym-a ösüpdir-ow. Äý, ýene birazjyk ösdürseň-ä Öwezjan saçyň özüme-de girjek. Äý, boldy ýaly Öwezjan. Umuman, seň özüň erbet oglan-a däl. Erbet oglan-a däl. Aý, hawa, indi özümi özüme goýmasam öwränem ýok-a indi. Eje-kaka Haçan bolsa meňerdäp ýör. Oglum, indi nirä ugramakçy bolýaň? Hä, eje, gel. Nirä ugraýdýaň, eje jan? Duşuşyga barýan. Wah, oglum, sen duşuşygy oňarýan bolsaň, men bu bada agtyk söýüp oturmaly, jan oglum. Eý, ejem-eý, ýene köne heňňe başladyň-ow. Kakam, kakam, sen, sen. Nesip bir gün hemme zat bolar eje, bolar. Parahatyň ýanyna gidip geljek eje. Hä, şeýlemi oglum? Hawa. Onda bir basymrak geleweriň oglum. Kän şu entemeseň-ä gowy görýän jan oglum. Bor eje. Gördügim geldigim-dä. Arkaýyn bolaý sen. Bor oglum onda. Bolýa. Parahat gelermikä? Bilemok. Näwagt gelerkä? Bilemok diýdim-ä. Eý, sen bilmeseň kim bilmeli ýöne? Men näbileýin? Saňa-da düşünýän. Ýoja, Maralyň geler wagty boldy. Gelendir. Men ýöredim dost. Sag gidip, aman gel balam. Wiý, Öwejan. Sen ýoluň ugrunda dursaň-a, birhili dälmi? Sen meň gaýgymy etme. Sen öz gaýgyňy et dost. Bolýa. Bä, bozdumanjygym. Bizem öz aladamyzy edeli. Häzir sen şujaş simiňi aýyrarys welin, hakyky maşynymyz döwlen adam bolar durubereris. Hakyky ussa gelse-de, şemini tapmaz bozdumanjygym. Salam Maral. Salam, oňatmy? Aý, gaty gowam däl ýaly. Şeýlemi? Şeýleräk boldy öýtýän. Parahat. Ýaman gümürtik gepleýäň-le. Mümkin. Parahat. Gel ikimiz aç-açan gürleşeli. Gürleşeli. Gürleşsek. Parahat, saňa näme bolýar? Gündiz günüm eşek. Gije aýym ýaşjak bolup durka näme bolar öýtýäň Maral jan? Parahat, entäk hiç zat bolanok. Ýa men başga birine çykýa diýip eşitdiňmi? Meň bagrym paralamasana gülüm. Bu gün bolmasa, ertir çykararlar. Kakaň biziňkilere iň soňky sözüni aýdypdyr-a. Seni kime berse-de, maňa bermejegi düşnükli. Onyň-a dogry. Maralym, sen meň söýgimiň, duýgymyň, dünýämiň bezegi. Seni ýitirsem men bu dünýede nädip ýaşaýyn? Meň her bir alýan demim, urýan ýüregim seň adyňy sanaýar. Parahat, düşünýän, ýöne entek howlukma. Biraz garaş, belki gowy bolar. Men saňa ömür boýy garaşmalam bolsa garaşaryn. Ýöne birden kakaň ertir toýun diýse näme edersiň? Aglamakdan başga näme çäre tapyp bilersiň? Men saňa bu sözi aýtmazdan öňürti kän oýlandym. Bilemok, garaş diýip, garaşdyryp, başga birine gitjek bolýan bolsaň. Parahat, men gitjek bolsam görmän duramok. Düşünýän. Ýöne men näme etmeli? Garaşmaly. Aýtmak aňsat. Etmek kyn. Düşünýän. Ýöne häzir başga ýol ýok. Ýola ba welin. Aýdyber, nämä dymdyň? Nädip aýtjagymy bilemok. Göni aýt, Parahat. Aýtsam, biziň mukaddes söýgi ýolumyz Goý, şu sekuntdan, şu minutdan, şu günden başlasyn. Elbetde, eneňden-ataňdan geçip gitmek kyndyr. Ýöne wagt geler, ejeňem, kakaňam, doganlaňam ýaraşar, gatnaşar. Ýöne seni maňa bermeseler, biziň bu mukaddes söýgimiz tapylmaz, ezizim. Ýeri gülüm, näme diýersiň? Biraz garaşaýsak bolmazmyka? Oýlan gülüm. Seň bir sözüň ikimiziňem ykbalymyzy çözer. Bä. Bu gelýän Maralyň dogany ýaly. Belki biraz saklap güýmenýändir. Hany göreli. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam inim. Waleýkim. Agam trosyň ýokmaý içi gar galmyşa bir zada boldy hiç ýöränok. Galtaňy şakyrdatyp ýörmän täzeläýmeli ekeniňdä. Hany men häli görüp bereýin. Kim tapsada senä tapmarsyň şoň kemini. Bir şeýtsen agam. Gideli Maral. Sen maňa bolan söýgiňe ynanýan bolsaň gideli. Ertir giç bolar. Ähli arzuwlarymyz puç bolar. Parahat, menem bu barada kän oýlandym. Şu etjek bolýan işimize ynamyň barmy? Maral jan, men gaty ynanýan. Men seň wadalaryňa ynanyp geldim. Biziň söýgimiz hemme zatdan üstün çykar. Gideli gülüm. Meň saňa bolan söýgime ynanýan bolsaň gideli. Ikimiz bile bolsak, biziň söýgimiz hemme zatdan üstün çykar. A sen maňa ynanýaňmy? Hawa. Onda gideli gülüm. Bolýa. Ýöne men zatlam öýde-dä. Maňa hiç zat gerek däl, Maral jan. Ikimiz bile bolsak, hemme zadam tapylar. Biziň söýgimiziň öňünde hiç hili päsgelçilik bolmaz. Gideli ezizim. Gideli. Aý, inim, munyňy küle zyňaýmasaň. Munyň näbiläýin. Küle zyňmajak borsagam, trosuň ýokmy agam? Heh. Şu tros göterýän maşyna meňzeýän. Tüweleme, ýyl näçe agam muň? 2002 diýilýän. Nesip etsin agam, nesip etsin. Inim saňa-da gerek bolsa tap berer. Bor agam bir pulumyzy zadymyzy bir jemlesek zat etsek. Nesibeli gün zat. Habarlaşaý, bizem gaty daşda däl. Bor agam, nesip bolsa, sag bol gowy iş baryňyzam bir. Parahat, waý doganym. Hany? Anha. Işimiz gaýtdy. Waý, bagtymyz ýatdy, işimiz gaýtdy. Näme boldy? Maral jan ýok hiç ýerde. Oho! Hany içki jaýlary gördüňmi? Gördüm, hiç ýerde-de ýok. Jaýlarda-da ýok, başga ýerde hiç ýerde-de ýok. Gaçan bolaýmasa. Kes! Belam kylary senden! Belam kylary senden! Wah! Indi nirede? Nirede? Kepderi nirede? Magtym! Magtym! Wah! Magtym! Magtym! Bu nirä gitdi şu? Magtym! Näme boldy kaka? Näme bolar eken? Näme bolar eken? Ýer ýarylanok edil häzir. Ýere demek giribilemok. Ýarylsa girjek, burnunda oturjakka girjek. Wah! Hany Röwşen? Bilemok aga ýaňy geljek diýip aýtdy. Häzir telefony. Wah, sizmi? Häzir. How kaka. Röwşen nirde sen? Nirde ýygyp ýörsüň? Meniň ýeriň teýinde bolsaňam, şunuň özünde Sap gel bolýamy? Bolýa ine bardym. Diňle, bar Şöhradam alyp gel. Sap dur, şunuň özünde bersin. Elbet meniň. Parahat. Maralyň doganyny nädip sataşyp ýörsüň-aý? Soň aýdaryn, gün gideli. Essalawmaleýkim Gadam goňşy. Hudaý şükür özüň oňatmy Şöhrat jan? Alla jana şükür. Bolýar-la, oňatlyk bolsa bolar. Eýgilikmidirler? Ah, Şöhrat jan, eýgilik bolsa men seni çagyrjak-la. Eýgilik bolsa seni çagyrjak-la, jan dogan. Sen, wah şu wagt bar-a. Beýle beter näme boldy? Näme? Näme boldy? Nirden edip ýörsüň? Nirden edip ýörsüň? Näme islediň şu çaka çenli? Näme bolar öýdýäň? Hany Maral gaçypdyr. Ýok, Maral gaçypdyr, ýok! Öwez, maşyny saklasana. Röwşene gyssaly jaň geldi öýdýän. Ýaman basym gitdi welin. Indi nätsek kaka? Maral jan, sen hiç zat gaýgy etmesene. Hemme zat gül ýaly bolar. Parahat. Nädeli diýsene. Siz mundan beýläk pyýada gidiň. Meň ýaňky ýerde ýokdugymy görse, Röwşen dagy bilerler. A sen näme? Sen meň aladamy etme. Belki gelseler, bir azajygam bolsa men saklaryn. Maraja, gideli oglum. Şu gije, şu munduň özüni şo gyzy ýerin, teýine girenem bolsa gelin, saçyndan süýrän ekenim. Her adama şeý, barlap gidin, ýöne şo gyz gelsin öýe. Bolýar, oglum. Kaka, ýanyndaky näme etmeli? Näme etmeli, näme etmeli? Şonam bilen nätmeli? Kaka, düşündim. Ha! Wah! Gurban olam ýaryň kaddy boýuna. Hoşbagt olam onuň eýlän toýuna. Derdem hylwat eýläp barsam öýüne, Barsam öldürerler, barmasam ölem. Aý nazan, aý Aý nazan, aý Barsam öldürerler. Parahat, uly ýol alsak doganam yzymyzdan ýeter. Bir gyra sowlaýaly. Bolýa, ýör onda. Näde gamlaň ýanar humar gözüňde. Gurban olam şähdi şeker sözüňde. Gähi ýaňagyňdan, gähi ýüzüňden, Öpsem öldürerler, öpmesem ölem. Aý nazan, aý Aý nazan, aý Öpsem öldürerler, öpmesem ölem. Agam trosyňyz ýokmaý? Ýa agam, ýene senmaý? Saňa tros gerekmi? Hawa, şuny tirkär ýaly. Gel men saňa gowy tros bereýin. Kakajan! Näzik barmagyňdan akja goluňdan Tutsam öldürerler tutmasam ölem Aý nazan aý Bu wagt wagty däl. Nazan aý Tutsam öldürerler tutmasam ölem. Şu ýerden maşynly, pyýada geçen barmy? Öň bir maşyna geçip gitdi, özem gaty batly geçdi. Haýsy tarapa geçip gitdi? Siz tarapdan gelip, şeýläk geçip gitdi. Eger ýalan sözleýän bolsaň eýgilige garaşma. Ýalan söz bergim ýok saňa. Ýör oglanlar gitdik. Ony entäk görübereris. Maslahat. Tapyp bolansyňyz. Gideli bozulmanym. Maral, ýagşam-a başlajak bolýar. Sen gelin şuny ýene bar. Maral, sen alada etmesene. Ha, jaý bar. Häzir şoňa bara, ýagyş ýoýýança. Getir! Getiriň! Wah! Haçan süýräp getiriň! Getiriň maňa! Kaka, Hä? biz-ä tapmadyk. Näme? Wah! Içime diýdirip ýatdyňyz! Gumbar! Gözüň görmesin biriňe gumbar! Her kim öz dilegine siňsin! Wah! Maral. Maral. Eýýäm daň atypdyr. Öýlermäge öýe baraly. Ejemiň gözi ýolda. Ýör gel gidelim. Oglum, tur ahyry üstüňe gün dogup gitdi, tur oglum. Aý oglum, tur-a üstüňe gün dogup gitdi. Näme bu gün ýadyňa düşenokmy oglum sen? Eje, näme ýene mellek işlemelimi? Wah, ýok oglum, mellek işlemeli däl. O Parahadyň gelni nana çagyrmaly-a oglum, tur çaltrak. Gijä galaýma birden. Näme turýaň eje? Tur oglum. Eý, Parahat, Parahat, täze öýlenen ýigitdir ol bu wagt. Bu gün Maral biziňkileri nana çagyrýan bolsa, menem Parahadyň gowuny iýmäne gideýin. Parahat, sen mydama telewizora güýmenip otyrsyň. Maňa ünsem bereňok. Wah, Maral jan. Men saňa üns bermesem, kime üns bereýin? Sen meň söýenim, ezizim, ýalňyzym ahyry. Aý oglan, utanyňokmy? Wah, utanýan-da. Ýöne nädeýin? Saklanyp bilemok, Maraljan. Şekerjan aka bir dek oturaýmaly-a. Maraljan, men her demde saňa söýgimi aýtmasam, içime syganok. Sen her gezek maňa bakaňda, meň saňa bolan söýgim 100000 esse artýar, Maraljan. Beh, şeýlemi? Maraljan, sen öňem-ä owadandyň welin, seni gelinlik hasam bezedi. Bilýän-ä. Bä, şeýlemi? Parahat, men häzir ejeňe çaý demläýin. A sen nähili, çaý içjekmi? Ezizim, seň demlän çaýyňy içmän oturyp bolarmy? Ýöne, asyljak gelin. Hökman. Men sensiz bir mundam karar tapman. Bolýamy ezizim? Hökman. Kakasy. Näme? Kakasy. Näme şunçalyk? Maral jany. Äý, Maral jan, Maral jan. Ýene başladyň-ow. Hüw, ýere şowlum. Otur nirä barýaň? Düşün. Şo çaga seň çagaň bolşy ýaly meňem çagam. Iň bolmanda ýekeje gezek töwella geldilermi? Gelmediler. Indem näme? Men gelin ýagşalyň üstüne baraýynmy? Kakasy, Olar töwella geldiler. Men olary Röwşen jandan gapydanam salmadym. Maňa näme aýtmadyňyz? Maňa näme aýtmadyň diýen ol. Bilýäň-ä sen gahar gelse näme etýäniňi bileňok. Onsoňam gyzka habaryny alman, gaçyp gidensoň töwellasyny aljakmy? Eý, Güljemal, men-ä saňa düşünemok. Düşünmeseň gara. Şo gije bir giden erkek bolup hiç zat başarmadyňyzmy? Indem maňa ýol ber. Näme? Hawa, hawa. Indem maňa ýol ber. Näme etjek bolýaň? Saçakly gatnaşmajagyma belli. Balajygymyň gözüni başyny aýlap alyp gitdimi? Men diri bolsam, gyzjagazym şo gapydan gelin bolup girip çykmaz ýaly ederin. Ýöne sen maňa rugsat ber. Wah, rugsatdyr. Menden sen öňňe taýak atan ýok, keýwany. Rugsatdyr. Wah. Kakasy. Bir hepdäň içinde gyzjagazymy öýe getirmesem, menem Güljemal adymy aýraryn. Aý, sag bol-a. Balajygymy öýe getirişime bir seret. Sag bol. Parahat! Aý Parahat! Öýde bolsaň daş çyk-how! Aý şula kimiň sesi bolsada Öweziň sesidirle. Essalowmaleýkim. Öwezjan. Parahatjan gowumy dost? Hudaýa şükür. Gowumy dostum? Hudaýa şükür. Öý içeriler gowumy? Hä, gowumy ýagdaýlaň? Aý seňki gowudyr-laý. Aý näme, täze öýlenen oglan-da. Beh, bolman näme, bize-de Hudaý ýetirsin, how. Hany öýe gireli-le, daşarda durma. Ýok, öýe girmäli. Daşarda turubereli-le, howa-da oňa-da. Öwez, gyssanmaç-la, näme bir ýere gitjek bolýaňmy? Aýdaryn häzir, ýör hany. Beh, Öwez jan, öýe giren bolsa-a gowy bordy dostum. Öýde-de bir durarlyk ýok. Men-ä öýden içim ysyk gaýdýa we senem gaýtam öýe gireli diýýäň. Beýleräk oturaýyn-da. Oňatmy özüň? Hudaýa şükür. A seň ýagdaýyň nähili onsoň? Edil seňki ýaly-a dä. A bolman meňki ýaly bolmaz-a. Öwez, indi sen şeýdip gezjekmi ýa? Men-ä öýden gaçyp seň ýanyňa gelýän ony senem başlaýaň-aý. Nälaý sen? Men çynym bile diýýän, Öwez. Eý, göreris-dä, hany agşam bir goňşyň bilen ümmülleşip bilsek bir kakasyna tutulman gapylman. Eý, eý, näleý goňşyň, eý, nädip ýaşaýaň onuň bilen, eý? Öwez, ynanmaýaň, derwezeden çykýan diňe sen däl. Şu Orazberdi aga bile Gülnabat gelnejäň gohy aljak, aljak. Ohow sen Gülnabat gelinje diýýäň Orazberdi agaň ýeke özi aljaga how men how. Eý şu seň goňşulaň içinde Aşyrdan gowusy ýok eý. Aşyr gowy. Eý Aşyrdan gowusy ýok. Aşyram mydama garnynyň aladasy-da. Mydama. Eý gorksa adamlar şondan gorkmaly how. O göwräni göreňokmy-ow aňardan gelende haýbaty ýer sarsdyrýa how oň-ow. Welin çagaň göwni ýaly göwni bar-ow, şondan gowusy ýog-ow. Aşyr bar-a, Aşyryň göwresine seretme. Öýüň garnyny gördüňmi-aý? Gördüm-laý. Doýanynam bilip bolanogyň, açlygynam bilip bolanogyň. Eý, men-ä bar-a, gowy görýär-ow. Gije girim şu töwerekde mydama gabat gelýä. Hä, inim senmi? Hä, bolýa. Toýuňa çagyr diýýä Sen gaýtam, şo täze başlyk adam körekeni diýenok. boljak bolsaň şoň üçin diýýändir saňa görseň. Borlaý. Oňat bolsaň bolýa how. Oňat Öwezjan, Hudaýa şükür. Eý, bu goňşyňam gije girmem ýatanogy. Näme wagt ýatýaraý şuly? Orazberdi agamy? Hawa. Ukusyny ýitiren aga. Ukusyny ýitiren? Ukusy ýiten oň. Eý, on birde gel, öýlän ýedide gel, daňdan bäşde gel, el taýakly aýlanyp ýör-ow ol-ow. Haý, bolýa Öwezjan, bolýa. Bä, Parahat. Men ýöräýin. Otur-da. Ýok-la, öýe baraýyn. Bolmasa Taňrygulaň şo jaş ýer agdaryp dynmasam meni alýa olam mara. Bolýa Öwezjan. Ýöräli. Bolýa. Siz maňa doganlyk borjuňyzy ýerine ýetirjek bolsaňyz, meň şu ýumşumy berjaý edip beriň. Be, besi näme? Gözüne gül salarys, doganjan. Wah, eger şeýdäýseňiz, haladyňyz mendendir. Ha-ha-ha-ha! Haladyň bolsa taýynlardyr. Nesip bolsa, ertir ýola düşeris. Taňry ýalkasyn, Taňry ýalkasyn! Eneş gowumy? Erbet. Heý waý, seňem bir gowy bolanyňy görsem, indi näme boldy? Men saňa garaşmalymy ýa sen maňa? Wah. Wah, men irräk gelip şu ýerde saňa garaşaýjakdym welin, hotaýda eline şuň ýaly pil sapan kakam maňa garaşyp duran ekeni. Onsoň? Näme onsoň? Orazberdi aga, salowmaleýkim. Eneşem gowumy? Diýer öýtýäňmi? Gizlin tordan eşik gaýtdym. Öwez, tutulmadyk bolsaň bolýa-la. Tutulan bolsam bu başga ýerde bordum. Aljak-aý ol-eý. Ilde-günde-de kaka-babam seňki ýaly eline pil sap alyp aýlanyp ýören ýok. Bolmanda-da her gije öýüň gabadynda sykylyk çalyp ýörseň, pil saply kowular-da. Näme, Öwez jan, gel çaý içäýeli ýör öýtdüňmi? Häý, şeýdip çagyranda bararyn-ow men. Toýuň melligi bolýança meň melligimi etjek-ä ho-ol-ow. Wiý! Eneş, ejeň bilen toý barada gürleşmediňmi? Toý bolaýjak ýaly öz-ä. Uff, şeýdip bir gowy habar aýdan wagtyňam bir bolsun-a. Näme diýdi? Intäk belli zat aýdanok. Ýöne şu aýyň aýagyna çenli saňa habaryny aýdaryn. Bu wagt aýyň başa. Eneş jan, uzagrak dälmi? Öwez, şu çaka çenli sabyr edip garaşdyň-a, ýene biraz garaşaý-da. Aý, bor-da. Öwez, Öwez, sen meni söýýäňmi ýa göwnüň bölekmi? Eneş. Men başga gyza öýlenjek bolsam, gyza gytçylyk ýok. Ýöne gyzlara bilemok welin, her bir oglanyň ýekeje söýen güli bolýar. Şoň adynam ýüregine ömürlik ýazýar. Meň ýüregimde-de diňe seň adyň bar. Şol adam näçe aýlar-ýyllar geçse-de, ara nähili günler düşse-de, hiç haçan meň ýüregimden bozulmaz. Sen meni söýýäňmi diýip soraýan. Sen maňa beýle sorag berme-de, gel-de meň gözlerime seret. Olaň her birinde seň keşbiň bar. Men seni her gezek göremde, Eneş, toý edeli, Eneş, toý edäýeli diýip, özelenip-özelenip ýalbarýaň. Ýöne sen meň söýgime ynanaňokmy ýa öz göwnüň bölekmi? Eneş, meň ýüregimde bir biynjaklyk-a bar. Oň nämedigine men özümem düşünemok. Öwez, hiç zat ýok ýerden waswasa düşmesene. Onsoňam seň duran ýeriňde menem duraryn diýdim-ä. Hawa, men sen ýaly gepi owadanlap, söýýän-söýýän diýip gaýtalap ýöremok. Ýöne men seni söýmeýän bolsam, saňa wada bermeg-ä beýlede dursun, ýüzüňe-de bakmazdym. Edil seň söýşüň ýaly menem seni söýýän. Öz-özüňden bir zatlar tapyşdyryp, basga galyp ýörme, bolýamy? Aý, näbileýin. Öwez, men saňa ynandyrmak üçin men näme etmeli? Toý. Eneş kakam gelýär. Sen öýüňize ýöre, men gömäýin. Bolýar, sag bol. Eýýäm gidipdirler. Senjagaz bir ele düşünsek, onsoň görersiň. Hany o taýynam bir göreýin. Maraljan. Haý balajygym, ýüzüňe nem etmegem-ä gowy däl. Köşk, enbar ýalak, gül ýaly ýerleri taşlap gelip, saýlap-seçen ýeriňem şu taýymy? Ejeň-ä ýykdyň çagam. Gaýnyň öýdemi? Hawa, geliň öýe buyruň. Salam-aleýkum. Äý, salam, Dajan. Tüweleme, tüweleme. Geldiňizmi? Geliň, geçiň, oturyň. Men çaý demläýin. Ýok, ýok, Maral jan. Çaý-nahar azar etme balam, biz ilgiçlige geldik. Guda diýýäne. Maral jan aýdan bäri ejesem näme ýanyny ýere berdi. Ene bolan özüň bolma. Gara bagyr-da. Nä her deminde-de wah şolaň töwellasyny alsak bolmaýamy, alaýmaly ekeni. Bir Diýýä ol indi hemme zat seniň sözüň aýdanyň bilen bolaýýamy? Indem näme, ýaraman ýatansoň, eger rugsat berseň, seni meni bir şo Maraly äkidip bir ejesine görkezäýsek diýip geldim. Wah, olar ýaly bolsa, Maral jan ejesini görmäne gidäýerdi. Bizem bir iliň-günüň ýagşysyna meňzedip bir saçakgylja, sarmykgylja gatnaşaýaly diýdik weli, elbetde maňlaýynda bardyr daw-da. Bolmasa, menem siz bilen ýöräbereýin. Menem bir gudany soran adam bolardym-da. Onyň bolýa, ýöräniň bolýa welin, häzir kakasy gaty gaharly, edil gazaply. Onsoň birhili bir azajyk hany Maral äkideli, Maral jan bir ýol açsyn, onsoň näme, bu zatlar durmuş uzak, saçakly sarmykly gatnaşybereris. Wah, olar ýaly bolsa, bolýa-da. Men-ä ylalaşýan. Soňunam näme, Alla işidir-dä. Hawa, bir Maral jan ýol açsyn, gatnaşarys nesip bolsa, barşarys. Hile ýok zat däl ahyry. Şu Maraljan bir zat goýsa, tap bolanok-da, nirde goýduka? Bä. Parahat. Bärde günä ýok. Parahat. Ho, Maraljan. Daýzam daglar gelipdir welin, ejem ýaranok diýýär. Bir-iki gün öýe gidip geläýin. Ejem ýaranok diýýär? Hawa. A ejem näme diýýär? Ejem gidäý diýýär. Gidäý diýýär? Onda gidersiň-dä. Ýöne, bir günden gelgin. Men sensiz içim gysar. Bolýa. Wiý, Maral jan, şu ýerde meň dokumentlem bolmaly welin, nirä goýup goýduň ony? Onda näme, Gudu? Bize Marala diýip ýöräbereli. Näme ejesem bir Marala ýüzi-ýüz düşse, 43 günden näme oňatlaşsa getiräýeris-dä. Gaýrat edersiňiz-dä. Onda biz turaýaly. Oglum. Otyrmyň? Gel eje, otyryn. Oglum, agşam biz kakaň bilen maslahat etdik. Heý, tüweleme. Öňki edýän işiňize ýene başlapsyňyz-ow. Eje, seň kakaň ikiňiz Hudaý gün berse maslahat edýäňiz öýdýän. Oglum, ýaňsylama-da diňlesene. Aýdyber eje. Oglum, sen ertir şähere gitmeli boljak. Amangeldi kakaňlar toý sähedini belläpdirler. Tüweleme, oň bolsun eje. Şeýle bolsun oglum. Saňadam Hudaý ýetirsin jan oglum. Yzyny aýdyber eje, yzyny aýt. Indiki hepdäň aýagyna belläpdirler. Eje. Indiki hepdäň aýagyna bolsa men olarda on gün öňünden näme işim bar? Saglykdyr-a. Wah, oglum, kakaň aýdanyna. Gitsin-de kömek etsin diýipdi. Biziňem toýumyz öňümizde ahyryn. Bor eje. Kakam aýdan bolsa, giderinem, kömegem ederin. Gaýrat et oglum. Ertir gitmeli bolsa, agşam Eneş bilen bir sawullaşaýyn. Kaka gyz. Gelýärler, gelýärler. Geldimi? Hawa, edil gürleşişimiz ýaly. Bar sen daşary çyk. Bolýar. Gel bakaly. Bir gelintek. Sen meni namysa goýup gidensoň. Ýok. Men saňa el bilen jogap bermen. Gyzymam bolsaň, maňa eşredi görkezmedik, senem baýnamarsyň. Gel bakalym. Maral jan, öýmäň gaýra gör, ataň öýüne geldiňmi? Salam Salam kaka. Sen bizi namys astynda goýup gidibem, nä ýüzüňe bu gapa geldiň? Saklan! Sen indiki ätjek ädimiňi şu gapydan şo gapa gelin bolup barmajak bolsaň ät. Bolmasa, Gelen ýeriňe tarap ýöräber. Maral jan, balam, ejeň ýaranok. Şu wagt kakaň gaharly, näme diýse bolýar diýä bala. Ýör sen, ýör. Gadam Hiç wagt utulýan däldir. Aradan näçe wagt geçse-de, ýerine salýandyr. Gije. Adam gije diýen. Dur bakaly. Elime düşmedir. Ele düşdüm melek. Waleýkim essalam. Saglykmy? Ha. Salowmaleýkim. Waleýkim. Men neme neme o merdiwan ýok, merdiwan. Merdiwan han ha dur. Alalla. Alalla. Dörn çapsyn. Gijeden gije. Ak namagyna sygyr ýanyga has görüp. Indi tamyň depesine çykyp sygyrjak bolýaň. Sen dur. Garaň gör näsini edersin. Dogry dabarda. Keýwany, asyl bildim oň kimiň diýdimi-de ony kakýan. Parahat jan, oglum. Hawa eje. Otyrmysyň balam? Otyryn eje. Oý-oý, Parahat jan diýýän-ä. Bi Maral janam-a üç günlük diýip äkidenlerine eýýäm bir hepde dagy boldy. Saglykmyka beri? Eýgilikmikä? Ýa bolmasa ýarawsyzlyk barmyka? Özüň gidip habar tutaýjakmy balam? Bor eje. Gaýrat et oglum. Men häzir gidäýerin. Habar tutup gaýdaýaryn eje. Bolýar. Maral jan gyzym. Hä? Saýhallaşdyrýaňmy? Hawa. Tüweleme, tüweleme balajygym, boýuňa döneýin. Wah, Allajan, şu boýuň ýaly, görmegiň ýaly bagtyň bolsa bolmaýarmy? Maral jan, balam, otur aşak, men saňa bir zat aýdaýyn. Wah, jan gyzym, diňle meni. Maral jan, senem menem bolelinçilige öwrenen. Onsoňam hi, eneň-ataň närazy edibem bir bagtly bolarmyň, balam? Şoň üçin bar-a, kakaňam, meniňem ak patamy alyp, durmuş gursaň gowy bolar-a, dogry dämi? Maral jan, balam, sen meni diňle. Wah, biraz-a ýarawsyzlygam tapynaýdym-da. Şoň üçin sen meň ýanymda bolsaň, birhili öňkimden has gowy bolan ýaly-la, jan balam. Ynanma sen şol oglana. Hijem ynanma. Bolýa diý Maral jan. Eje, men Parahaty söýýän-ä. Wah. Söýgi diýilýän zat bütinleý başga zat-a, Maral jan. Söýgi nirden ýadyňa düşdi? Oň ýöne sen owadan gürrüňlerine ynanaýýansyň. Söýgi diňe owadan gürrüň däl-ä, Maral jan. Durmuş ahyryn. Sen oň bilen bile ýaşamaly. Onsoň saňa şun ýaly bolelinçilik barmy şol oglandan? Ömürem bolmaz. Eneň-ataň razyçylygyny alsaň, bagtly bolarsyň, balam. Eje-kaka nähili mukaddes adamlar. Ynha, meni görýäň-ä. Men öz ejemiň, kakamyň razyçylygy bilen durmuş gurdum. Onsoňam kakam ikimiz nähili bagtly. Siz bar, nähili döwletimiz bar. Dogry däl, Maral jan. Bor diý. Indi şo Parahat diýilýän gapydan geläýende-de, näme diýjegiňi bilýäň dämi? Wah, jana gyzym, saňa döneýin, saňa döneýin. Toba estagfurallah. Salowmaleýkim daýza. Sen näme üçin geldiň? Sen gelmeli gapyňmy şu ýeri? Sen näme üçin geldiň diýýär şu ýeri? Men Maraly görmäne geldim. Maralyň bir seni göresi gelýämikä? Maňa birje pursat Maraly görkezäýiň-dä. Waý-eý, Maraly görseň ol şu ýerden galaňy saýlarmyň sen? Ony Maralyň özi çözer. Maralyň özi çözer. Maral jan, Maral jan, gel gyzym çaltrak gel bäri. Maral? Parahat. Öň ikimiz ýalňyşypdyrys. Bir ýalňyşy iki gezek gaýtalamak hökman däl. Sen maňa gerek däl. Eşitdiň gerek? Gaýdybam şu gapydan geliji bolaýma. Seň gelmeli gapyň däldir şu ýeri. Inim, seni ugratmalymy ýa özüň gidibilýäňmi? Parahatjan, geldiň oglum. Geldim eje. Gelende dagam aýdaýmandyň-da. Neme, ýaňy men daş işikden gygyrdym. Hä bermediň welin, goňşulara gidensiň-le diýip, daşarda oturyberdim. Ýeri, eýgilikmi? Men bardym. Derwezelerini kakdym. Hiç kim çykmady. Goňşularyndan soradym. Olaň-a düýnki toýa gidişleri diýdi. Onsoň eje, men alaýdyberdim. Oňartsyň oglum. Olar ýaly bolsa, birki günden ýene habar tutaýarsyň-da. Bolýa eje. Şeýt oglum. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Hay! Hay, tüweleme, gadam dost, tüweleme. Allah weren rysgalla. Tüweleme. Rysgal döwletlice gadam dostum men. Ay gadamjan. Gel dostum, gel geç. Güljemal. Tüweleme, tüweleme. Düşe okla. Gurulmasın Güljemal, oňatmasyň. Gel gel geç. Gowmy siziňkiler? Gowy Hudaýa şükür Güljemal. Rahatsan, ynha bir ýassyk. Ya, nasıl? Gadamjan. Ýaz neler nesipdir dost. Alla jan ýüzüň şükür Myrat. Tüweleme şol bir iş bir güýç bilen. Hawa şo bir söwda gatyp gynalap görlen Myrat. Arman çaý içip. Häzir derrew nahar çoram taýýar bolar. Sag boluň Güljemal, sag boluň. Uradýan nahar sorlamana beýle bolýar. Hä, Galamjan. Bu günler näme iş bilen meşgullanýaň? Aý näme şol Gaça? Şol söwda gatyk gelen maşynlary ýerleýäs. Hawa, ýene maşyn alyp gelýäs. Şol söwda gatyk bilenmi? Hawa. Al çaý içip otur. Bä. Gadam jan diýýän-ä. Hawa. Men size gelmegiň sebäbi bizde bir çözülmeýän meseleleň biri bar. Bir. O ne mesele? Aýyp otur. Onsoňam elimizden geleni gaýgyrmarys dost. Gadam jan, sen meň oglum Azat jany gowy tanaýarsyň. Hä, hä, hawa, tanaýan. Azat oňa dogruly. Haý, Gadam jan, oňat bolsa-da. Emma Azat janyň ykbalyndanam seň habaryň bardyr. Hä, hawa. Ykbalyndan habarym bar, eşitdim. Menem dost, siziň gyzyňyz Maralyň ykbalyny eşidip, derdiňizi deň paýlaşmana geldim. Hum. Eý, hawa-da. Bu zatlara Myrat dost kysmat diýilýär. Şu dört barmak maňlaýa näme ýazylsa, onam görmeli-dä. Gadam dost diýýän-ä. Men-ä siziň gapyňyzdan dostlugymyzy hasam berkider ýaly, garyndaşlyga çaý diýip geldim. Indi näme etsemkä? Parahat. Men Magtymgulyny göreýin. Belki şol kömek eder. Hä. Şeý diýsene. Hawa dost. Ýer bolýar. Ýer bolýar. Geregiň şo gyz Maraljan bolsa, gyz seňki dost. Onda näme dost? Ene nesip bolsa, öňümizdäki sähet dürje gününiň birinde keýwany Güljemalyň ýanyna gelip, toý sähedini belläýerler-dä. Bize-de näme? Garyndaş bolup gatnaşaýmaklyk galýar-da. Sag bol Myrat. Magtymguly, otyrmy? Baran, gel uýam. Aýdymly gelýäňmi? Hawa uýam. Hä kakam öýlän iki maşyn äkider diýdi welin, ýanyma bir myhman-a geldi. Şolar ötýänçä garaşyp otyryn. Ýogsa-da, Maral kim-aý olar? Kakamyň köne dostlary diýdi. Beh, kakamyňam birden-birden ýadyna dostlary düşäýäpdir. Şu gezeg-ä kakamy olar ýada salypdyr. Näme, söwdagärmi? Hawa. Ýa maşyn söwdasyny etýändir, ýa-da şoňa meňzeş bir zatdyr. Ýok, jigim. Bu gezek söwda ullan tutuljak öýdýän. Bä, bu ne beýle gyzykly söwda? Meň bagtymyň söwdasy. Näme? Hawa, jigim. Arada ejem aýdyp otyr-da, kakaň dosty Myrat, ogly diýip. Şol Myrat diýilýän şol. A sen näme? Seň zatdan habarym ýok. Şeýle diýsene. Hawa, şeýle jigim. Men-ä seň ýanyňa bir haýyş bilen geldim. Aýdyp otur uýam. Mende bir ýekeje çykalga bar. Oňa-da seň kömegiň gerek. Aýdyp otur uýam. Elimden gelen kömegi edeýin. Aýtsam, sen jigim. görmede Parahada Seni kyn görmede Parahada habar ýetiräý. Bir tarapdan sen, beýle tarapdan. Haýyş etýän, gaýrat edäý, ýalbarýan. Bor daýy. Şu gezek deý. Men saňa ömür berdim. Bolýar özem. Bolýar. Parahat jan, oglum, esli wagtdyr mallardanam-a habar tutaňok-la. Geçen agşam Sapar aga gelipdir. Mallaň ýagdaýy oňat diýdi eje. Şeýlemi? Onda-da näme? Malym janym diýipdirler, köşek. Gidip öz gözüň bile görüp gaýtsaň, hasam gowy bolmazmy? Giň sähra çyksaň, giň meýdana çyksaň, göwnüň açylartda, balam. Bolýa eje. Sen diýseň gitmeli borda. Gaýtym Şeker jana guzujyk getirip berer. Tüweleme. Şeýt oglum, gaýrat et. Onda men seň derrewjek eşikleriňi, ýol şaýyňy tutaýyn. Bolýar eje. Essualeýkum. Alatjan, otyrmy oglum? Oňaçylykmy? Geldim oglum, geldim. Onda-da ne habar bilen geldim men? Kaka, nähili habar bilen geldiň? Aý, Alatjan, Alatjan. Şol öňki maslahatymyz. Ine nesip bolsa hä diýmän, biziň gapymyzda toý bolýar. Haý, Alatjan! Başyňy şat salmagyn, oglum. Ykbalyňda bir gezek ýalňyşanam bolsaň. Emma durmuş dowam edýär. Gadam ýaly dost bilen garyndaş bolsaň, başyňy belent tutgyn, oglum, belent! Hany, ýör, öýe gireli. Goňjy. Parahat damka? Ýok, Parahat-a ýok, çöle gitdi. Haçan gelerka? Ýene-de bir hepdeden geler. Bor, gelse aýdarsyň-da, Magtym gelip gitdi diý. Bolýar. Bor, sag bol. Sapar aga! Aý, Sapar aga! Itlemi saklawer-ow! Sapar aga! Zat gelende ýaňy çapaň Agşamky diregidir. Parahat, diňe-mä geleniňe üç-dört gün boldy. Häý, Parahat, dogrudanam, sen çaý bilenem gözüň ýok, nahar bilenem nemäň hoşuň ýok. Näme gam-gussaň bar? Bäý, näme diýsemkäm, Sapar aga? Öýlendim men, öýlenenme kän wagt geçmändi. Süýji günler, süýji pursat arasyn açmandy. Gaýdyp gitdi meniň ýarym, owadan gözümiň nury. Ýatda galdy bir pursatlyk owadan gözler läläm. Gaýdyp gitdi meniň ýarym, owadan gözümiň nury. Ýatda galdy bir pursatlyk owadan gözler. Söýýärin seni, söýýärin seni, Ejiz meň ýüregim, ýandyrma meni. Söýýärin seni, söýýärin seni, Ejiz meň ýüregim, ýandyrma meni. Gussaly ýüregim, ýandyrma meni. Jebir çekýän oýlan gülüm Ýalan bary söýgimiziň Bir nikadan göwnüm geçdi Alyp ele suratyňyz Alla şaýat garyp göwnüm Bagtym özüm bolmadygym Dolanmadyň biwepa gyz, Kör bolsady meniň gözüm. Şaýat Allam garyp göwnüm, Bagtym özüm. Bolmadygym dolanmadyň Biwepa gyz kör bolsady meniň gözüm Söýýärin seni, söýýärin seni Ejiz meň ýüregim ýandyrma meni Söýýärin seni, söýýärin seni Gussaly ýüregim ýandyrma meni Gussaly ýüregim köýdürme meni. Iller maňa näme diýer, il ýüzüne baksa gözüm. Kim günäli, kim günäsiz, ýokdur saňa meniň sözüm. Sen günäkär ene-ataň, biwepa soldurdyň ýüzün. Ýa ýaman gördüňmi senem başyň boglanyny gülüm. Sen günäkär ene-ataň biwepa soldurdyň ýüzün. Ýa ýaman gördüňmi senem başyň boglanyny gülüm. Söýýärin seni, söýýärin seni, ejiz meň ýüregim ýandyrma meni. Söýýärin seni, söýýärin seni, gussaly ýüregim ýandyrma meni. Ejiz meň ýüregim ýandyrma meni. Söýýärin seni, söýýärin seni, Ejiz meň ýüregim ýandyrma meni. Söýýärin seni, söýýärin seni, Gussaly ýüregim ýandyrma meni. Gussaly ýüregim köýdürme meni. Şekerjan, jigim. Näme boldy? Ejem ýaranokmy? Gelnejemi başga birine çykarypdyrlar. Oho, Öwezjan. Essalawmaleýkim. Oňatmy ýagdaýlar? Be, şähere giderligim bar-eý, derrew yzymda bezenip oňa-muňa giden bolupjyk, maňa aýtman siz. Bezenip-beslenip nirä ugradyň, how? Öwezjan, saňa aýtman nirä gideýin? Gaýtam men-ä senden sorajak bolýan, o maşyn süräýşiň näme, how? Yzyňdan ýag ýetip gelýän ýaly-la, Öwez. Gelnalyja howlukýan bolsam sen näbilýäň, how? Haýalrak süräýmeli-le. Be, Nädersiň bozdumana ýükläp etdän goňşujygyňy wiý-p diýip öýe alyp gidibersem. Öýüňe alyp gidip bolan bolaýmasaň Öwezjan. Näme boldy? Näme bolar öýtýäň? Gitdi. Kim? Nirä? Eneşi durmuşa çykardylar. Haçan çykypdyr? Haçan çykar öýtýäň? Çölden geldim welin, ejem aýtdy. Öwezjan, beýdip gamgyn bolma dost. Boljak işler bolan ýaly. Heýem men maňa söz berip, öz söýgüsine dönüklik eden gyz üçin gamgyn bolardym. Oň meni unudyşy ýaly menem ony unutjak bolup çalşaryn. Goý ol nirede bolsa-da bagtly bolsun. Ol biwepa-da bolsa, men oňa etjek dilegim şoldur. Oň ýalan sözleri goý meň durmuşymda görlen düýş bolsun. Parahat. Durmuşda biziň büdreýän ýerlerimiz az däl ahyry. Durmuşda biziň utulýan ýerlerimiz az däl ahyry. Onyň-a dogry. Goý, biem biziň durmuşda büdrän bir ädimimiz eken-dä. Durmuşda utulan bir ýerimiz eken-dä. Ol biwepaň meni unudyşy deý, menem ony unudaryn. Hawa sen gürrüň berip otur. Maral gowumy? Näme gürrüň bereýin? Gürrüň berere zat galmady Öwezjan. Maralam durmuşa çykypdyr. Haçan? Sen ondan habar tutmadyňmy? Bardym. Gapydanam salmadylar. Kowup goýberdiler. Heý, dost! Men seň derdiňe ýanaýyn ýa öz derdime? Şu wagt nirä ugradyň? Çary geljek diýdi. Çaryň dostlarynyň biri maşyn alypdyr. Şoňa gutly bolsun diýip gaýdamasak. Ana Çaryň özem gelýä. Hä. Menem gelenime görä salamlaşaýyn. Ýör. Ýör onda. Çary, geldiňmi dost? Hä. Eý, maşynym gitýä-how seni taşlap-how. Gitmez, essalawmaleýkim, nähili? Gowmy, oňatmy ýagdaý, oňatmy? Çary, gowumy ýagdaýlaň? Maşynyň seni taşlap gidip barýa-la-how, ýa öýe bar diýdiňmi? Üçümizem birikdik, indi göni gidibersegem bolýa. Ol-a hasam gowy boldy. Ýok, siz özüňiz arkaýyn gidiň. Men öýe baraýyn. A sen näme? Men ýaňy geldim ahyry. Entek kakamam göremok. Ejem bilenem ýöne aýak üstünden salamlaşdym-da. Gel-aý, Parahady hemem göreýin diýip gaýdyberdim. Siz özüňiz arkaýyn gidiň, gutlaň. Meň adymdanam gutla dostuňy. Eý oglan, bu galtaňyzy ýolda goýman aýyryň. Wah sen-ä edäýmelisi belli welin. Parahat. Indi giç. Aýlanma geçiber. Ýol giňdir. Hemem uzakdyr. Siz onda arkaýyn özüňiz ýöräberiň. Menem öýe baraýyn. Dostuňam gutla meň adymdan. Bolýa. Bolýa. Azat! Aý Azat! Hany gel bäri oglum. Azat jan. Biraga maşyn gowy edip arassalat. Buram ussa äkitde şu jaş ýerlerini çalyşdyr oglum. Başga-da seredişdir, eger eýleň-beýleň ýeri bar bolsa, maşyn gowy edip oňart. Bolýa. Myhmanam indi gelmez zat. Myhman gelen bolsa oglum, bar myhmandan gülen bol. Maşyn aldym diýýäň welin, muny aldyňmy ýa bu maşyny aldyňmy? Maşyn aldym. Birazjyk maşyn kemçiligi bar, muny ussa aýdyp ýöretmeli. Gel öýe gireliň. Baran! Baran! Çaý nahar alyşdan. Baran günüm mekdebe oturutdum bileje Gulpagyňdan çekenimde öýkeläpdiň çalaja On bäşimde hyýal berip duşuşardym her gije Ol günlerim nirde galdy hany sözle biwepa Ol günlerim nirde galdy hany sözle biwepa Utanmadyňmy? Utanmadyňmy? Meni aldap garyp söýgim satanmadyňmy? Utanmadyňmy? Utanmadyňmy? Ýa-da ojakda başa kürte atanmadyňmy? Gitdim harby gulluga, Galdyň gözlerim ýaşlap. Hat ýazardym gijeler, Galam bilen nagyşlap. Ara daş bolsa-da diýip, Ýaşaýardym höwesläp. Ýöne gözlem kör ekeni, Bilmändirin biwepa. Ýöne gözlem kör ekeni, Bilmändirin biwepa. Utanmadyňmy? Utanmadyňmy? Meni aldap garyp söýgim satanmadyňmy? Utanmadyňmy? Utanmadyňmy? Ýa-da ojakda başa kürte atanmadyňmy? Eneň-ataň bu işine diýdiň mende çäre ýok. Gowy bordy ölen bolsam bilýän indi görme ýok. Sensizem men ýaşaryn diýip ýöne bir zat aýt. Il ýüzüne nädip çykjak mundan soňra biwepa. Il gözüne nädip bakjak mundan soňra biwepa. Utanmadyňmy? Utanmadyňmy? Meni aldap garyp söýgim satanmadyňmy? Utanmadyňmy? Utanmadyňmy? Ýa-da ojakda başa kürte atanmadyňmy? Utanmadyňmy? Ýok, ýok, utanmadym. Utanmadyňmy? Biziň päk söýgimizi gujagynda gizlän aýly gijelerden. Ýok, ýok, utanmadym. Bize şaýat bolan ýyldyzlardan. Ýok, men ýalňyz däl. Biziň şo günki eden wadamyza şaýat bolan ýellerden, güllerden utanmadyňmy?